Varsok toyma etik gele soğuk berersin ha betinden. Mesele del varsok. Yöne baka ikese galandır öňünden aýdaýyn. Oy, näme üçin? Ferhat Instagram'da patpişik 200 000'den geçti. Düşünäň. Men toyma sen patpişikliň ne dahilleri bar? Patpişikliň bilen gelip toy soğugan näsiňe? Ay sen düşünmeýän ho menini zaminiti, poнимаешь? Zaminiti men. Patpişikliň köpelse Instagram'daky reklamaň bakasyň galar. Toyu näde işleri bar? Sen Instagram pozyp men toyma mut gelay ma sen patpişikliň gerek ho. Samso sen ara gahteblet samso. Men baýamaly düşünýärmi? Men baýajak. Men baýajak herul men baýajak yine men baýajak sana Bolýa soňra kawlaşat men oglanlarla ötdüm. Bolýa seýär meni. Hawa. Näme hawa? Oglanlar var ýanymda. Bola näme oglanlar seýär diýip bile gopu baka. Ýanymda oglanlar var soňra akçaň etjek. Ýok sen şu wagty bak sen seýär bak men bilýän seýär bak seýär diýär terbiýe. Söýär. Между нами война, хоть мы и не враги, не Başok bit saat tapdım aro. Goýsana seriozla. Конечно, bilýän men näle wagtlarla töýşän Ferhat. Jana neji saat ekeni? Karoç öýelýärdir bu. Gelen soň sen 1 saatlyk bir ýerler giden olaýda. Bollu mesele däl awasy yok. Gaýrat et. Bo, gel ana. Gaýrat et reska. Bu näme? Bla, yer bakın. Этот парень казан